Oğuz Xanyň ýürüşleriniň esasynda parahatçylygyň külli adamlar üçin belli bahasynyň ýokdugy hakynda görünýär. Ýaý, hökümdarlyk, peýkam, ilçi diýip hasap edilipdir. Türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gurbanuly Berdimuhammedow. Dünýäň gözi bakmış bize, zamanyma galyp hayran, döwür galkynşary wan, bu bir ajab täze eýýan, ykbalyň nazary düşen zaman mydyr? Budur heňem çygarlardan ilham alyp, hoşy öwrer diýişleri, arkada serdarly ýurdum, bagtly bagtyar ýaşlary. Dillere dilma çerekmez, düşünüşden yürekden, pek niyetli yüreklere, ýollar gurlar ýüpekden, nura dağlar bu menziller, jeňi düýpde depesen, Büyük tağlayım, yeryüzünde birleştirir köpeğiyle, diyalog, parahatçılığın kepeğiyle. Esselamu aleyküm, parahatçılığın yaş aparatlı akıl paykat bəhsəşine atnaşırlar. Qaraşdyk, hemişelik bir tarap ýurdumyzyň barha güllläp esmeginde, ýurdumyzyň at awraýynyň şan şöhratynyň hasy belent derejele götürmeginde bagtyar ýaşlaryň münasip paýy bar. Qaraşdygyna galkanyp, bir taraplygyna boýsanyp ýaşaýan türkmen halky üçin arkada serdarly bagtyar ýaşlar ýylymyz hem ýurdumyzyň taryhyna ýatdan çykmajak ýyllaryň biri bolar. Çünkü arkadagy serdarymyzyň bütün dorku bilen vatan mukaddesliğini oýan, şöhratly geçmişimize, häzirki günimize, nurany ertirlerimize buýsanýan ýaşlar biziň geleceğimizdir diýip bellep, biz ýaşlara uly önam bildirýär. Arkadagy serdarymyzyň öňden görjekli başlangyçlar netijesinde ýurdumyzda ýaşlar baradaky döwlet siýasatynyň üstünlikli durmuşa geçirilmegi, biz ýaşlaryň kämil bilim almagymyza, derejelikli zähmet çekmegimize, ata watanymyzy ak ýürekden gullama etmegimize uly mümkinçilikler döredýär. Ine şol mümkinçilikleriň biri hem parahatçylygyň ýaş aparatly akyl paýhat bähtäşidir. Gahryman arkadamyň ýürüýte karary esasında Türkmenistanyň Daşary işler ministrliginiň halkara gatnaşyklary institutyna açylan ýaş diplomatlar mekdebiň guramagynda geçirilen bu bähtäşiň esas maksady watanpeýji ýaşlary ýetişdirmek we terbiýelemek, gelecek ykbalyny diplomatiýa we halkara gatnaşyklary ugruna hünärmen bolmagy bagşlajak aýratyn dekin ýaşlary ýüze çykarmak, olarda daşary ýurt dillerini kämil öwrenmäne höwes öwretmek bolup durýar. Mälim bolşýaly, bähtäşimiň birinji mewsumyny üstünlikli çykyş edip, ýeňiş gazanan mektep okuwçylaryna Türkmenistanyň Daşary işler ministrliginiň halkara gatnaşyklary institutynyň talip bolmak bagty müýesser etdi. Bilişimi ýaly Birleşen Milletler Guramasynyň Baş Assambleýasynyň 2020-nji ýylyň 6-njy dekabryna geçirilen 77-nji sessiýasynda 2023-nji ýyl parahatçylygyň kepil hökmünde dialog halkara ýyl diýip atlandyrmak barada kararnama kabul edildi. Türkmen halkynyň milli lideri
Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gahrman Arkadamyň dialog parahatçylygyň kepilatly filosofiýasyny göz alan ählimuň başlangyçda ýurtlaryň arasynda ähli zady parahatçylyk ýolları bilen çözmek we geljek nesillere awadan durmuşda ýaşatmak ýöreleri öňe sürilýär. Biz hem şu ýörelerden ugur alyp, arkada ferdarly bagtyar ýaşlar ýylynda bäsleşigiň dialog parahatçylygyň kepili Gadim Eýamyň diplomatik mirasy atly umum şygarafyna geçiriljek 2-nji mövsümden 3-nji oýunyna başlaýarys. Gelin indi bolsa, diýarymyzyň dürli künjeklerinden bäsleşigimize gatnaşmagy hukukadan okuwçylar bilen tanışyp bolalım. Allanazar Ataev Aşgabat şäheriniň ýörüýtülüşdirilen 16-njy orta mektebiniň 11-nji synp okuwçysy. Allanur Hudaý Nazarow Aşgabat şäheriniň 16-njy ýörüýtülüşdirilen orta mektebiniň 11-nji synp okuwçysy. Tylla Gaýypowa Balkan welaýatynyň Balkanabad şäheriniň umumbilim berýän 5-nji orta mektebiniň 11-nji synp okuwçysy. Begmuhammed Oradow Mar welaýatynyň Sakarçagy trawynyň takyk we tebigy ugurlary ýörüýtülüşdirilen 43-nji orta mektebiniň 11-nji synp okuwçysy. Aýgul Sehedowa Mar welaýatynyň Sakarçagy trawynyň daşary ýurt dillerine ýörüýtülüşdirilen 35-nji orta mektebiniň 10-njy synp okuwçysy. Güýçmurat Gulamow Ahar welaýatynyň Bäherden etrawynyň 5-nji orta mektebiniň 10-njy synp okuwçysy. Cennet Şarywa Aşgabat şäherindäki Saparmurat Türkmenbaşadynyň naky ýörüýtülüşdirilen umumbilim berýän mektep internatynyň 11-nji synp okuwçysy. Sahdöwlet Hümmet Jumaýew Aşgabat şäherindäki Saparmurat Türkmenbaşadynyň naky ýörüýtülüşdirilen umumbilim berýän mektep internatynyň 11-nji synp okuwçysy. Haydar Döwranow Aşgabat şäherindäki Saparmurat Türkmenbaşadynyň naky ýörüýtülüşdirilen umumbilim berýän mektep internatynyň 10-njy synp okuwçysy. Bayram Öwezmuradow Aşgabat şäherindäki Saparmurat Türkmenbaşadynyň naky ýörüýtülüşdirilen umumbilim berýän mektep internatynyň 10-njy synp okuwçysy. Şeyh Durduş Şeyhiyev Daşoğuz welaýatynyň Daşoğuz şäheriniň daşary ýurt dillerine ýörüýtülüşdirilen 24-nji orta mektebiniň 11-nji synp okuwçysy. Sülgün Abdurrahmanowa Mar welaýatynyň Bayramal şäheriniň 8-nji orta mektebiniň 11-nji synp okuwçysy. Serdar Muhyýew Aşgabat şäherindäki Saparmurat Türkmenbaşadynyň naky ýörüýtülüşdirilen umumbilim berýän mektep internatynyň 10-njy synp okuwçysy. Jahan Atamradowa Mar welaýatynyň Mar etrawynyň 1-nji orta mektebiniň 11-nji synp okuwçysy. Saparmurat Tekaýew Daşoğuz welaýatynyň Daşoğuz şäheriniň 21-nji orta mektebiniň 9-njy synp okuwçysy. Şirin Rahmanberdiýewa Balkan welaýatynyň Balkanabad şäheriniň Ingliz tili, fizika we matematika derslerini çuňlaşdyrly we öwredilýän ýörüýtülüşdirilen 22-nji orta mektebiniň 10-njy synp okuwçysy. Oğuz ýoly müň ýyllyklara dowam. Oğuz ýoly agdy birligi rowan. Senasy dillerde ýanglanýa öwran. Oğuz ýaý adalatyň kemany. Oğuz okuy parahatlyk kelamy. Ýaý başdyr okuy ilçi oğudyň. Pendi kem bolmasyn dağdan dogumyň. Ata baba peltepesi kowumyň. Oğuz ýaý adalatyň kemany. Oğuz okuy parahatlyk kelamy. Oklar jem bolanna hergi döwülmez. Bütewlük dünýadadyr döwürlüň.
ağzıvirlik nişanına öwrülen Oğuz ýaý adalatyň kemany, Oğuz okuy parahatlyk kelamy. Ýaýdan çykan oklar gaýtmaz garadan, okgulludur, hemrazydyr yaradan. Ulu sili bir ağzı garadan, Oğuz ýaý adalatyň kemany, Oğuz okuy parahatlyk kelamy. İller ceviz bolsa, maksatlar murat, hak söyün kişiden galar ýagşy at. Himayet isläne çelgi, güç kuwat, Oğuz ýaý adalatyň kemany, Oğuz okuy parahatlyk kelamy. Dessurdur gök bilen zemini bağlan, siyasat köngüllüň küýsüňin aňlan. Ilahdan peşkeş üýtgüşük hal var, Oğuz ýaý adalatyň kemany, Oğuz okuy parahatlyk kelamy. Çawy ýaýran ilim joşga galp bugün, adyň zabit etmişdir törün kalplaryň, dostlugyny eýledi dünýä halklaryň. Arka dağın insan perver kelamy, Oğuz ýaý adalatyň kemany. Indi bolsa Peýgamberler Eňişiniň agzalary bilen tanış bolalyň. Kakajan Janbekow, Türkmenistanyň Uluslar Akademiýasynyň Magtumuladynaky Dil Edebiýaty Milli Golýalmalar Institutunyň alim katibi, taryh ilimläriniň kandidaty. Akçagöl Nurýeldiyeva, Türkmenistan Uluslar Akademiýasynyň Taryh we Arheologiýa Institutunyň baş ilmi işgäri, taryh ilimläriniň kandidaty. Murat Babayev, Türkmenistan Uluslar Akademiýasynyň Magtumuladynaky Dil Edebiýaty Milli Golýalmalar Institutunyň esas ilmi işgäri, taryh ilimläriniň kandidaty, dosent. Hormatly Peýgamberler Geňeşiniň agzalary, sizi bäsleşigimizde hoş gördük. İlk bilen sizden ýaş şaparlarymyza üstünlikler dilep, olara beriljek sowallaryň bukçasyny açyp bermeňizi ol hormat bilen haýyş edýäris. Sizin her biriňizde şu günkü bäsleşikde üstünlük arzu edýän hemde nähä şu sizin şu bäsleşigiňizden şu bukçasyny açmaga maňa ruhsat beriň. Bilşimiz ýaly Türkmenistan döwletimiziň ýakyn gündäki döwletler bilen gatnaşyklary öz gozaşyny gadimetden alqaýtýar. Häzirki wagtda ýakyn gündäki döwletleri Türkmenistanyň strategik hyzmatdaşlarynyň biri bolup durýar. Bu bolsa Türkmenistan ýurdumyzyň ýakyn gündäki döwletler bilen hyzmatdaşlarynyň has hem puwtalanmagynda ol ähmiýete ýedir. Bäsleşigimiň bugunky oýny hem ýakyn gündäki ýurtlar bilen baglanşykly. Ýagny gadim Misryň we Mesopotamiýanyň meden diplomatik mirasy, ýakyn we orta gündäki üçin parahatçylyk sapaklary adly tema boýunça geçirilýär.
Hormatly bäsleşe gatnaşylar, biz sizi bäsleşimiziň şertlerini tanış edýäris. Bizim bäsleşimiz adatdaky bolşýaly 5 san sowal jogap menzilinden ibarat bolar. Her sowaly beren dogry jogabyňyz üçin Oğuz Hanyň altyn peýkamyna münasip bolarsyňyz we Oğuz Hanyň altyn ýanyna tarap bir adım öňe seçip, ýeňşi tarap bir adım ýakynlaşarsyňyz. Her bir sowala jogap bermek üçin 1 minut wagt beriler. Şonuň üçin hem ünsü bolun, pikirlen sowala dogry jogap bermäge çalyşyň. Qadirli bäsleşimizde gatnaşyşylar, 3-nji oýnumyzyň 1-nji menzili Gadim Misirň halkara gatnaşyklary we diplomatiýa diýip atlandyrylýar. Bäsleşimizde menzilimiziň ilkinji sowaly Allamra siziň üçin. Sowalnama 15. Faraon Ýahmas ikinji dolandyran döwründe ýurdun ykdysadyny ýokary götürilipdir. Faraon Amasyň döwründe bolsa, Misir haru daýdan hem kuwatly döwlete öwrülip başlaýar. Ol güýçli Babilon hem Pars döwletleriniň garşysynda gowşak hem bolsa, haýyf döwletler bilen ýaranlyk baglaşýar. Ol esasan öz goňşusy bolan Liviýa hem de Mesopotamiýada ýerleşen het döwletleri bilen ýaranlyk baglaşýar. Berekelle Alamrat, siz bizning sowalymyza dogry jogap berdiňiz hem de Oğuz Hanyň altyn peýkamyna münasip boldyňyz. Sowalnama. Türkmen halkynyň beýik akyldary Mahtumul Pragynyň Atly Ýaranlar poemasyna Gadim Misirdaky haýsy uly din öwrülüşik we taryhy waky hakyny beýan edilýär. Menim pikirimçe bu poemada Gadim Misir'in gullab esme bardy beýan edilýär. Allanur, gynansak da siz sowalymyza dogry jogap berip bilmediňiz. Sowalymyzyň dogry jogaby bu eserde Yusuf Peýgamberiň Misir faraonyna ruh täsiri netijesinde Ehnatonyň ýagny Amanhotep IV-njiň dini öwrülüşik edip Misirde ýeki Allah uýmaklygyň başlanandygyny beýan edilýär. Sowalnama 13. Nineviýada paşa köşkünden biziň ýamydan öňki 8-nji asra değişil tapylan palçykdan ýasalan 2 san möhür 2 döwletiň hökümdarlaryna değişli bolupdyr. Bu döwürde gürrüň edilýän hökümdarlar alalaşyk gazanan bolmaklary hem mümkin. Çünki daşary siýafatda olar biri bilen çakışmakdan gaça durupdyrlar. Sowal: möhürler haýsy döwletlere değişli? Meniň pikirimçe bu möhürler het we Misir döwletlerine degişli. Gynansak da tilla siz bizning sowalymyza näme dogry jogap berdiňiz? Sowalymyzyň dogry jogaby bu möhürleriň biri Asiri hökümdaryna, beýleki bolsa Misir hökümdaryna değişli bolupdyr. Sowalnama 7. Bu şadenanyna berilen ad gözellik gelýär. Gözel ýa-da gözellikden bolan gözellik diýen manini berýär. Onuň Misire gelmegi bilen Misir bilen Mesopotamiýanyň arasyndaky diplomatik gatnaşyklar gowlaşdyrmak, ýagny nikah diplomatiyasy bilen baglanşyklydyr. Misiriň dini garaýşlaryna öwrülüşik eden faraonyň ýan-ýonlaşy bolmak ykbaly nesip eden bu şadenan kim? Ol haýsy döwletiň hökümdarynyň gyzy bolupdyr. Meniň pikirimçe bu sowalyň jogaby Şadenany Hatshepsut bolupdyr. Be Muhammed, gynansak da siz sowalymyza dogry jogap berip bilmediňiz. Sowalymyzyň dogry jogaby Nefertiti, ýagny Mitanni döwletiniň hökümdarynyň gyzy. Sowalnama 10. Bu alim Misir ýolguslaryny janlandyryp, Misiriň gizlin taryhyny öwrenmäge ýol açdy. Ol Misir öwrenş, ýagny Egiptologiýa ilminiň başlangyjyny goýanlardandyr. Sowal: haýsy alim hakda gürrüň edilýär? Bu ýerde Fransuz alimy Jacques François Champollion hakyna gürrüň edilýär. Berekelle Aýgul, siz bizning sowalymyza dogry jogap berdiňiz hem de Oğuz Hanyň altyn peýkamyna münasip boldyňyz. Sowalnama 11. Bu paýtaht şäher ýurdun 2 bölegini jewsleşdirmek maksady bilen esaslandyrylypdyr. Hatta bu şäheriň ibadathanalarynyň birini maňlaýy ak tegmilli uly bir öküz saklapdyrlar. Käbir taryh çeşmelerde şäheriň ady Akkala diýmekli hem aňladypdyr. Sonra bu şäher gadymy gündäki döwletleriniň haýsynyň paýtahty bolupdyr. Şäheriň adyny aýdyň. Meniň pikirimçe gürrüň edilýän paýtaht şäher Misiriň paýtahty bolan Fiw şäherdir. Güç Murat, gynansak da siz sowalymyza dogry jogap berip bilmediňiz.
Sowalymyzyň dogry jogaby Misir we onun paýtagty Memphis şäheri. Sowalnama 17. Gadim dünýäniň 7 täsiriniň biri Cheops piramidasy hasaplanýar. Cheopsyň piramidasynyň beýikligini siz bilýärsiňiz. Onuň meýdany 50.954 metr. Piramidanyň gowrumyny tapyň. Cheopsyň piramidasy dünýäniň 7 täsirlikleriniň birine girýär. Onuň beýikligi 146.6 metr bolup, onuň meýdany 50.900 metr kvadrat. Gowrumyny tapjak bolsaň 50.900 metr kvadraty oşa esasynyň uzunlygyna köpelseň jogaby çykýar. Jogabam 3 milyon metr kvadrat. Cennet gynasakda siz biziň sowalymyza näde jogap berdiňiz? Häzir bolsa sowalymyň dogry jogaby bilen baglanşykly Halkary Hukuk Fakultetiniň 1-nji ýyl taýlyby Kadir Murat Özrejew ekranda düşündirýär. Bilşimiz ýaly orta mekdepde geçenler piramidanyň gowrumy onuň meýdanynyň beýikligine köpeldirilmeginiň 3den 1-ne deň. Ýani bu formula esasyna getirilip çykarylýar. Biz şu formulany ulanyp köpeltmek esasında häzirki wagtdaky piramidanyň takminan gowrumy bolan 2.591.444 metr kub gowrumy alar. Sowalnama 14. Bu faraonyň dolandyran 5-nji we 11-nji ýylyna Liviýalaryň üstünden aýgytly ýeňiş gadanylýar. Ol Siriýada we Palestinada Misiriň agalygyny dikeldiýär. Çünki hökümdarlygynyň ilkinji ýyllaryna daşarky düşmanlaryň çözüşini gaýta ul bermek üçin harby özgertmeler geçirýär. Goşunyň sanyny köpeldiýär. Olaryň söwüş ukybyny ýokarlandyrýar. Kesek ýurtly hakyna tutma goşunyň sany artdyrylýar. Sonra şeýle Haýf faraon hakda gürrüň edýär. Goşunda özgertme geçiren esasy Zenan faraon Hatshepsut hasaplanýar. Ol bir näçe şo Babilonda, Liviýada bir näçe söwüşler amal aşyryp, şolaryň üstünden bir näçe ýeňiş gadanýar. Saq döwlet gynançakda siz sowalymyza dogry jogap berip bilmediňiz. Sowalymyzyň dogry jogaby Ramzes 3-nji. Sowalnama 1. Ahetaton, ýagny häzirki til Amarna şäherinde 300 elden gowrak tapylan Klinops ýazgy maglumatlary biziň ýamdan öňki 2-nji ýylyň ortalarynda halkary dili bolan haýsy dilde ýazylypdyr? Meň pikirimçe bu ýazgy Akkad diline ýazylypdyr. Berekella Haydar, siz biziň sowalymyza dogry jogap berdiňiz, hem-de Oğuz hanyň altyn peýkamyna munasyp boldyňyz. Sowalnama 12. Bu ören ähmiýetli eser bolup, Misir faraonlarynyň birine bagşlanyp Amon-Ra hudaýynyň butxanasynyň diwarlarynyň ýüzüne ýazylypdyr. Eserde faraonyň döwründäki möhüm wakalar we onuň harby ýörüşler beýan edilýär. Eseriň ýazary faraonyň taryhyny beýan etmek bilen Misri dünýäniň merkezi, hudaýlaryň nazary düşen, penakarlyk edýän ýurt hökmüne häsiýetlendiripdir. Sonra Muqaddes ibadatxananyň diwarlarynyň ýüzüne ýazylan eser nähili atlandyrylypdyr we ol haýsy Misir faraonyna bagşlanýan. Bu eser Senüket arda ýazylan. Sowalymyzyň dogry jogaby Tutmos 3-njiň annalary. Sowalnama 2. Türkmen halkynyň arasynda giňden ýaýran aýtky bolan Edil Daşa ýazylan ýaly diýilşi ýaly. Biziň ýamdan öňki 13-nji asyrda baglyşylan bu şertnama hem kümüş tagta ýazylypdyr. Onuň ýazylmagynyň sebäbi bolsa, şertiň şert bolmalydygy, müdümildigi hem-de bozulmalydygyny aňladypdyr. Bu şertnama diňe ýaraşykly häsiýetli bolmak bilen çäklenmän, eýsem bilelikde goranmagyň we duşman üstüne ýürüş etmek baradaky harby böleleşiň hem boşlaryny öz içine alypdyr. Sonra şeýle, haýsy şertnama hakda gürrüň etýär? Meniň bu soraga jogabym bu şertnama Misir döwleti faraony Ramzes II we Het döwletiniň padşasy Hattusili 3-njiniň arasynda biziň ýamyzdan öňki 1270-nji ýylda baglaşylýar. Ýagny bu şertnama baglaşylmagynyň esasy sebäbi Misir we Het döwletleriniň arasynda Siriýanyň çäklerinde iki döwletiň arasynda uruş turýar we şol uruş sebäpli
iki döwletiň arasy bozulýar. Emma uruş uzak ýyllara çekenden soň ahyrky netijede Misir paçasy Ramzes II we Het paçasy Hattusili 3-njiň arasynda ýaraşyk şertnamasy baglaşylýar. Bu ýaraşyk şertnamasy 1270-nji ýylda ýa-da 13-nji asyrda değişli bolup, bu şertnama Kadeş şäherinde baglaşylýar. Hemde ol şertnamanyň esasyna görä iki döwletiň arasynda Siriýa döwleti paýlanylýar, hemde Hattusili 3-njiň gyzynyň Ramzes II berilmegi bilen berkidilýär. Bu şertnama häzirki Türkiýa Bogazky şäherinde hemde Misirde Tel Amar ýa-ni Ahitaton şäherinde kümüş tagta edilip ýazylypdyr. Hemde bu müdümlük şertnama bolupdyr we bize belli bolan ilkinji ýaraşyk şertnamalaryň biri hasaplanylýar. Berekella Şeyhturdy, sizin sowalymyza dol hem de dürüst ýagdaýda jogap bermegi başardyňyz, hem de Oğuz Hanyň altyn peýkamyna munasip bolňyz. Sowalnama 3. Onu Amonyň Bibliýa siýasaty, biziň ýamyzyň 11-nji asyr. Atly eserim Mysyryň diplomatik gatnaşyklary öwrenmekdäki ähmiýetini aýdyp berin. Onu Amonyň Bibliýa siýasaty atly eserine, ýani farawonlaryň daşary ýurtdaky mitany döwletler bilen ýazşan hatlary barada görüňetýä. Bu hatlarda ýani iki döwletiň arasyndaky gowy gatnaşyklar barada bilen geçilýär. Bu farawonlar ýani Ehnaton 4 bolupdyr. Onun hemen Tutanhamonyň döwrüne degişli bolupdyr. Ähmiýeti iki döwletiň arasyndaky dostlukly gatnaşyklar berkitmek üçin, ýani biri bilen hat alşyp berişipdirler. Sorun gynansak da siz sowalymyza dogry jogap berip bilmediňiz. Sowalymyzyň dogry jogaby onu Misir ýelçisiniň Finikiýa we Siriýa gidişi barada beýan edilýär. Sowalnama 4. Aýdygy derli surnukdurucu töweşlerden soňra Ramzes II aýgytly çakmışyklardan gaça durup, dürli harby hileleri ve diplomatiýa terişleriniň peýdalanmagy güýçlendirýär. Netijede gadyn dünýä taryhynyň saklanyp galan we bize bälim bolan ikinji ýaraşyk şertnamasy baglaşylýar. Şertnamanyň şertleri hakynda görüňmeriň. Het Misiriň arasynda şertnama baglaşylýar 1270-nji ýylda Kadeş şertnamasy. Iki döwletiň arasynda goşun şertnamasy baglaşylýar. Bir-birine çalmalyk bardy. Hattusili 3-nji Ramzes II durmuşa çıkarılýar. Muňa tarihte nikah diplomasiýa diýilýär. Soňra bu şertnama 100 ýyllap saklan kalypdyr. Berekella Serdar, siz biziň sowalymyza dogry jogap berdiňiz, hem de Oğuz Hanyň altyn peýkamyna munasip bolňyz. Sowalnama 5. Misir edebiýatyna değişli bolan bu eserde gahrymanyň düşen ýagdaýlaryny okanynda Misirde Şavalanyň Kenganyna Gedawol, Towşany Dogduk tepe diýen türkmen nakıllary ýadyňa düşýär. Sorag şeýle. Haýsy eser hakyna görüňetýär? Eseriň mazmunyny gysgaça görüňlerim. Misir edebiýatyna esasan şunu het hakyna hekaýda bu maglumatlar berilýär. Şunu het hakyna hekaýa hem Misir faraony bilen oňuşman başga ýurda göçüp gitmegi hem de o taýda hem onuň gahrmançylykly görüşleri hakyna. Soňra bolsa Misir faraonyň Misiri başga döwletlerde öz ýurduny küýsäp gezenne hakyna maglumatlar berilýär. Soňra Misire dolan gelişi we Misir faraony tarapyndan günäsi geçilişi hakyna maglumatlar berilýär. Berekella Jahan, siz sowala dogry jogap berip bildiňiz we Oğuz Hanyň altyn peýkamyna munasip bolňyz. Sowalnama 8. Bu şahsiýet Misiriň ilkinji denan faraony bolup, Misir dollugyny özgertýär. Onuň farawonlugy takminan biziň ýamyzyň 1503-nji ýyla çenli sürüp 22 ýyllap dowam edipdir. Daşary siýasatda parahatçylyk ýoluny alyp baryp, Misiriň binägärligini, sowda ykdysady gatnaşyklaryny ösmegini öňserýär. Bu farawon uzak wagtlap erkek kişi hökmünde hem göz öňüne getirýärler. Sora, görüň edilýän denan farawony kim? Bu sowalnamaň jogaby Nefretita. Saparunat, gynansak da siz biziň sowalymyza näde dogry jogap berdiňiz? Sowalyň dogry jogaby Hatshepsut. Sowalnama 9. Misir farawonlary Hyksoslaryň täsiri bilen, ýagny şolaryň tejribesinden peýdalanyp, goşunyny özgertme geçirýär. Şol özgertme netijesinde nähili harby enjam berýär, onuň söwüşlik ähmiýetini düşündüriň. Misirde Hyksoslaryň agalygy biziň ýamdan 1675-1554-nji ýyllarda bolýar. Hyksoslaryň dolandyran döwürlerini olar Avari şäheriniň paýtagty şäher diýip döredilýär. Hyksoslaryň döwrüne hem täze goşunlar döredilýär. Şonda meniň pikirimçe okýay ullanmak hem girdilýär. Şerin,
Qaynansaq da siz sowalyna nädär jogap berdiňiz? Sowalymyzyň jogaby. Giksoslaryň täsiri bilen kolesnitsa, ýagny ikat goşulan ýeňil arabalar döreýär. Şeýle arabalaryň kömegi bilen bolsa, goşunda arabaly bölüm hereket edipdir. Her arabada iki esker bolup, biri araba sürüpdir, hemde galkan tutupdir. İkincisi bolsa, düşmana garşy peýkamdan ok atypdyr. Hormatly bäsleşige gatnaşçylar, 3-nji oýnumyzyň 1-nji menzili hem tamamlandy. Hormatly bäsleşige gatnaşçylar, oýnumyzyň ikinji menziliniň foralary gadymy Sumer we Akkad döwletiniň daşary fiýafatyna we diplomatiýasyna bagşlanýar. Allah nazar, ikinji menzilimden ilkinji sowalyna siziň bilen başlaýar. Sowalnama ýygrynky. Görüň edilýän arhivler ýaralyň taryhyny beýan etse-de, ol Mysyryň çäklerinden tapylýar. Biziň ýamyzdan öňki ikinji müňüň ikinji ýarynda halkara gatnaşyklaryny bolsa, dol açyp görkezmekde, anamdar çeşme bolup hyzmat etýär. Biz haýsy arhiv hakynda görüň etýär we bu arhiwiň düzüminde nämeler saklanyp galypdyr? Ol arhiw esasan telemaryndaky arhivler barada görüň edilýär. Ol esasan Amin Hatep 3, Amin Hatep 4 olaryň maşgalak dalalarynyň we başga şu derýarlynaky döwletleriň, ýagny Het Sumer Akkad ýaly döwletleriň arasyndaky şu hat alşyklary barada aýdylýar. Berekella Allah nazar, siz biziň sowalymyza dogry jogap berdiňiz, hemde Oğuz hanyň altyn peýkamyna munasip bolýaňyz. Ýygrymyň sowalnama. Şumerliler haýsy şäher döwletlerini döredipdirler. Olary kartadan görkezin. Şumer şäherleriň, onuň bir şäher, Uruk şäherinden başlap we Kutulu, Battabiri, Girsa, Umma, Şurupak, Adap şäherler bolup durýar. Allah nur siz soragyna nädär jogap berdiňiz? Sowalymyzyň dogry jogaby Larsa, Ur, Uruk, Lagash, Umma, Nipur, Kish ýaly şäher döwletleridir. 27-nji sowalnama. Ur şäher döwletine deýişli bolan paçsa gurlaryna mahsus bolan sunut eserleriniň arasyndan ýygyderli duşgenden standart nähili görnüşde bolupdyr. Meniň pikirimçe paçalaryň gowurlaryna ýygyderli olaryň möhürleri ýerleşdirilipdir. Tylla geynasak da siz biziň sowalyna nädär jogap berdiňiz? Biziň sowalymyzyň dogry jogaby standart. Iki agaçdan ýasalan, iki ňitli ýüregi meňdeş taýagy berkedilen hökümdarlyk nyşany bolupdyr. Agacın birinde düşmanlaryň üstünden gazanylan ýeňişlere bagyslanıp, guşaklaýyn görnüşde ýeňiş hakynda kıssa ýerleşdirilipdir. Başga ýerinde şol ýeňişiň sanyna seweşden soň tutulan şöhrata beslenen toý şekillendirilipdir. Sowalnama 25. Mahmud Gaznala, Ýedi-Gleýmiň sultan diýip at berilen bolsa, bu Akkad hökümdary dünýäniň 4 günjeginiň padşasy diýen derejany kabul edipdir. Onuň bitiren işleri, alyp baran daşary siýasatynyň meýwesini suwd etýär. Bu haýsy padşa we onuň daşary siýasatda eden işleriniň birini misal getirip beriň. Meniň pikirimçe bu sowalyň jogaby Akkad padşasy Naramsuweny bolupdyr. Ol biziň ýamdan öňki 2236-2200-nji ýyllarda dolandyryp, ol öz tawinyna şäherlerdäki miraslar, ensiler boşadyp, olaryň deregine öz ogullaryny belläpdir. Olar ýöneki emeldarlara öwürilipdirler. Berekella we Muhammed, siz sowala dogry jogap berdiňiz we Oğuz hanyň altyn peýkamyna munasip bolýaňyz. Sowalnama. Paçan eslinde değişti olmadık bu Akkad hökümdary gadyym diýilip hem atlandyrylyp 55 ýyllap höküm sürüpdir. Onuň döwründe döwletiň serheti Kiçi Azyanyň hem çäklerine baryp ýetipdir. Bu hökümdar kim? Onuň iň uly bitiren hyzmaty nämeden ibaret? Meniň pikirimçe bu soragyň jogaby Akkad hökümdary Sargon II. Ol bütün derýarlygyny bir döwletde birleşdirip hakem daşary iqtisadiýatyny güýçläp baran hökümdar bolupdyr. Aýul, biz siziň sowalyňyza baglanşykly Paýgambarlar geňişini ýetdirýär. Paýgambarlar geňişi söz sizden.
Jogabıňyz kabul etse boljak. Ýöne şol paşanyň ady Sargon 1-mi, 2-mi? Sargon 1-nji. Dogry. Berekella Aygul, siz bizim sowalyňyza dogry jogap berdiňiz hem de Oğuz hanyň altyn peýkamyna münasip boldyňyz. Sowalnama 31. Urum 3-nji nesil şarlyk döwründe döwlet despotiya, ýagny çäklendirilmedik häkimiýeti eýe bolupdyr. Bu döwürdäki padşahlar dünýäniň 4 günjörüň padşahy diýen derejäni göteripdirler. Padşahyň şahsiýeti hudaýlaşdyrypdyr. Bu döwürdäki haýsy padşahdan başlap hökümdarlary hem hudaýlar ýa sejde etmeklik däwi gerdirler. Menim pikirimçe bu sowalyň jogaby Sargon 2-nji. Güçmurat, gynansak da siz sonra nädor jogap berdiňiz? Soramyzyň jogaby şol geniň döwründen, ýagny biziň ýamyzdan ki 2093 hem 2047-nji ýyllar. Sowalnama 30. Şu merlerde jemgyýetiň gatlaklara bölünmegi bilen döwlet ýüze çykýar. Emma ilki başda ol ilki durmuş döwrüniň dolandyryş usullarynyň bir näçesini özünde saklapdyr. Ýerki nesil şarlyklar döwründe gurrun edilýän döwlet wezipesi faýlawry bolup, hatda oňa zenanar hem faýlanyp bilipdir. Ol öz wezipesinden başga da suwaryş deshalaryň, şäher we buthana guruluşy işlerine we beýleki jemgyýetçilik işlerine ýolbaşçylyk edipdir. Sonra haýsy wezipe barada gurrun etdi? Bu soragyň jogaby men pikirimçe buthanada işleýän ruhanylar barada gurrun etdiler. Olaryň atrandyryşy Ranik. Cennet, biz sizin sowalyňyzla baglanşykly peýgamberler egeňişini ýetýär, peýgamberler egeňişde sizden. Cennetiň jogabynda ruhany wezipesi hakynda, ruhana degişligi hakynda aýdyldy. Diňe şoň adyny agdamady. Cennetiň jogabyny kanagatlanar diýip hatap etmek bolar. Berekella cennet, siz bizim sowalyňyza dogry jogap berdiňiz hem de Oğuz hanyň altyn peýkamyna münasip boldyňyz. Sowalnama 18. Biziň ýamyzdan ki 3-nji müňýylyň 1-nji ýarymynda Mesopotamiýada töredilen epik eseriň gahrymany Agoýmyza ýerleşdirilen. Bu gahrymanyň ady näme? Bu eseriň iň gadim nusgasy haýsy dilde ýazylypdyr? Bu epik eseriň gahrymany Gilgameş hasaplanýar. Gilgameş öz döwründe Uruk şäheriniň hökümdary bolupdyr. Ýagny şol döwürde adamlaryň bir şol häkime bir azar beripdir. Şoň netijesinde bir adamlaryň şuňa bolan garaýşy ütkäpdir. Bular Hudaýa ýalbarypdyrlar. Oň netijesinde muňa asmandan öz ýal bir güýçli Enkidu adly gahrman indirilýär. Enkidu bolsa bu bilen söwüşýär. Netijede ikisiniň söwüşi görüşi deňelýär. Şu ikisi soňlugy bilen ikisiniň bir urşunyň netijesiniň deňe-deň bolmagy bilen ikisi dostlaşýarlar. Eser gadymy Şumer dilinde ýazylypdyr. Berekella saq döwlet. Siz sowala dogry jogap berdiňiz we Oğuz hanyň altyn peýkamyna münasip boldyňyz. Ben size bir hikayet aydyp bereýin. Şuwan oglum. Gadim eýamlarda bir uly ýurtda Şah Gilgameş diýen sultan bar eken. Kullun bir gününde goza Gilgameş çağıranmış üç ogluny ýanyna diýenmiş. Bara ýere girmeden öň ataňy sizi yrraýtdy. Ulu oglum, meýliň aýt. Bolýan bolsam üçüň ýeri bölle beräý ýetýän ýeri. Ortonja oglum sen aýt. Atam, maňa eşil galan ýeriň gylly ýaryn. Üçüncüsü garaşmandyr atatynyň soraryna.
deyipdir. Menem razi, yerin qalan muqtarına. Qama vatan Gilgamesh Şah, yurdunu paylaptır üçü. Hoş bolupdur mülk edilen oğullar. Her haydi öz yeri bilen başagay. Ara çek çekýämiş, garym gazyýamış. Ol biri daşyna qala gurýamış. Muny görüp Gilgamesh Şah diýenmiş. Yurdu bölüşdüňiz. Hat kiçelliňiz. Öňe yol bortdyňyz. Sıçan innisiz. Öň sizden gorkallar tutuverler. Öň sizden gaçarlar yetiverler. Netije çıkarın şundan oğullar. Elbet, partavnifaň bölüp bolar yerini. Öne nädip böljek onuň howasyn? Nädip böljek üstünnäki asmany? Suwlaryny serpip bölüp bolarmy? Kuşlaryň howasyn nenen bölersin? Şükür, sinagdan geçti oğlum. Birisi vefalı, biri ilirmen. Ey Tanrım, edenine şükür ederim. Belki meni yadgar gelecek nesiller. Yadıklı men oğullarımın önüne. Yöne, iyilin günün. Yurdun bağıtına qara çekilmetin erteki bir günlüyüp. Hatta günah etmelem olsa men kena turup ertak. Demişe tayyar. Çünkü men bir zada yetyar akılım. Kim oturacak bolsanı soy tahtına. Eni ata. Oğlu gıyba, venana bolan söýgütiniň baryny jemläp, watan ýene söze sığdyrmaly bar. Taňrynyň birligine inansa iýiliň, watanyň birligine inansa her kim, iýil saatına, sada uysa halkyna, diňe şonna bu soýyly galkyna. Sowalnama 34. Şumer döwletini syndirmak üçin 50 fan hökümdar bilen töweşen padşah kim? Biziň ýamyzdan ýok 3-nji müňillikde Şumerler bilen Semitleriň arasynda uruş bolýar. Uruşda Semitler üstün çykýar we Şumerler döwleti ýykylýar we Akkad döwleti döreýär. Bu padşah Sargon 1. Berekallah Haydar, siz biziň sowalymyza dogry jogap berdiňiz. Bayram, sowalyňyzy açyp bilersiňiz. Sowalnama 26. Binagarlygyň bu görnüşi Altyndepe şäher döwletine hem gawat gelipdir. Ýöne Altyndepe şäher döwletindäki ady agdalan binadan tapawutlykda Uğur şäherinden tapylan bu bina din görnüşine gurlandy. Bu iki bina hem şol bir Hudaýyň hatyrasyna gurulan binalardy. Sora, haýsy binalar hakynda gurrun edýär? Men jogabym seni. Bayram, gynansak da sowaly nädor jogap berdiňiz? Biziň sowalymyzyň jogaby ady agdalan binalar Ay Hudaý nanna bagşlanandy. Altyndepe şäher döwletine ibadetkana da Uğur şäherine din hem 3 basgançakly zikkurat görnüşine gurlandy. Altyndepe şäher döwletindäki ibadetkanyň diametri 28 metr bolan bolsa, Uğur şäherindäki diniň diametri 20 metr. Sowalnama 19.
Alimlerin pikirine göre Şumer sözünün manisi näme? Näme sebäpli bu halk şeýle atlandyrlypdyr? Meniň jogabym Şumer sözüniň gelip çykyşy barada alymlar durly çaklamalar edýärler. Günatar almaň çaklamalaryna görä Şumer bu sözüni boguna bölüp aýdanymyzda şu ok mer ýaý, ýagny okka diýme aňladýar. Emma Türkmen tarihçisi Öwes Gündogdyýewiň maglumatlarynda Şumer sözüni Sumbar derýasy, ýagny şol derýän çäginden häzirki ýakyn gündogara geçen halkyň agyny ýagny Sumbar hemde Şumer ady bilen baglanşdyrýarlar. Köp alimler suw ýer görnüşinde şekillendirýärler. Emma ýakyn orta döwletleriniň şol ýerlik halklary bolsa, Şumerleri şol ýere medeniýet getirenler diýip atlandyrýarlar. Berekellah Şeyh Durdy, siz bizim sowalyňyza dogry jogap berdiňiz hemde Oğuz hanyň altyn peýkamyna munasyp boldyňyz. Sowalnama 28. Derya aralygy ýene bir mahsusatlaryň biri hem hukuk barada resminamalardyr. Kanun ýygdylaryny şeýle bolýar gadim gündogaryň hiç bir ýurdan saklanan däldir. Kanunlaryň iň gadimkisi bolan bu kanunlardan Şumer Akkad padşahlygynyň uğur nesil şarlygy peýdalanypdyr. Bu haýsy kanunlar hasaplanýar we ol wagt senenamasyna näçinji müň ýyllyga değişlidir. Iň gadim kanunlaryň biri Uğur şäherine degişli onu şol genen kanunlar bolup biziň eramyzyň 3-nji müň ýyllyga degişli diýip hasap edilýär. Berekellah sürgün. Siz sowala dogry jogap berdiňiz we Oğuz hanyň altyn peýkamyna munasyp boldyňyz. Sowalnama 23. Özüniň dolandyran 6 ýylyň dowamında köp işler eden Şumer döwleti bolan Lagaşyň padşahy Urunumganyň ýagny biziň ýamdan öňki 2318-2313 ýyllar özgertmelerini sanap berin. Urunginama esasan iqtisadiýete we goşundyry goşunda bir näçe özgertmeler geçirýär. Serdar Gynasak da siz bizim sowalyňyza näme dogry jogap berdiňiz? Biziň sowalyňyň dogry jogaby ruhanlar salgytdan başadylýar. Buthana hojalygynda işleýän adamlara berilýän önüm artdyrylýar. Din däpleri ýerine ýetirmek üçin buthana tölegleri azaldyrylýar. Salgytlaryň we borçlaryň bir näçesi ýatyrylýar. Urungynanyň özgertmeleri ýazga geçirilipdir we biziň günlerimizde çenli saklanyp galypdyr. Sowalnama 29. Gadimy derýa aralygyň diplomatik resminamalaryna döwlet tary we halkara gatnaşyklary, uruş, parahatçylyk, lalaşyk baglaşmak barada maglumatlar berilýär. Olaryň içinde iň ýerkisi biziň ýamyzdan öňki 24-nji asyrda değişilir. Şol diplomatik resminamalar nähili görnüşde ýazylypdyr we onuň mazmuny nämeden ibaret bolupdyr? Derya aralykda şol diplomatik ýazylar, ýagny paşalaryň möhürleri bilen baglanşykly ilat ýazylygynyň geçirilmegi bilen baglanşykly bolup durýar. Ýagny mysal üçin Fibi şäherindäki halklaryň tutsak edilen sanawlarynyň görnüşleri bilen baglanşykly bolup durýar. Jahan Gynasak siz sowalyna näde dogry jogap berdiňiz? Biziň sowalymyzyň dogry jogaby olar palçykdan ýasalan silindr ýazylan ýazgylar bolup, onda Lagaş we Umanyň arasyndaky serhet dawasy barada maglumatlar berilýär. 20-nji sowalnama. Alimlaryň pikirlerine görä, Şumerleriň Afy Türkmen toprağynda dören haýsy gadim medeniýetden göz açalýar? Meniň pikirimçe bu eliniz medeniýetiniň göz açalypdyr. Gynasak da Sapar Murat, siz bizim sowalyňyza näde dogry jogap berdiňiz? Biziň sowalynyň dogry jogaby äne medeniýetinden. 33-nji sowalnama. 19-njy asyryň 90-njy ýyllaryna nemis alimy Deliçiniň Akkad diliniň grammatikasyny we sözlügini düzmek ilminde täze bir urungyda çykmany alyp barypdyr. Bu alanky Aziýada ýaşaýan we şine hatyn ulanan gadim halklaryň dilini, taryhyny we medeniýetini öwrenýän ilmi aňladypdyr. Ol haýsy ilim? Bu ilmiň ady Assyriologiýa. Berekellah şirin. Siz sowala dogry jogap bermek başardyňyz we Oğuz hanyň altyn peýkamyna munasyp boldyňyz. Hormatly bähtäş gatnaşylar, 3-nji oýunumyzyň 2-nji mendeli hem tamamlandy.
Hormatly bäsişe gatnaşylar. Biz inni oýnumyzyň 3-nji mezgilinde başlaýarys. Bu mezgilimiz ingliz dilinde alınıp barlar. Siz ilki soralar özüňiz okap, türkmen diline terjime edip, şeýle hem ingliz we türkmen dillerine jogap bermersiňiz. We will start this round. Men dilimiz Allah'nalar sezilen aşağı soraňyz açyp bilersiňiz. Question number 40. This doctrine is known as cosmogony in science. Which doctrine is this? Bu doktrina ilmda kosmonomiýaly belli. Bu nähil doktrin? I think that this doctrine was created in Mesopotamia, and I think that people have created this doctrine and thought that ancient people came from alien worlds. Men pikirimçe bu doktrina Mesopotamiyada dörendigini pikir etýän. Yani ol doktrina boýunça adamlar başga dünýälerden gelendigini barada aýdylýar. Congratulations Allah'nalar. Berekelle Allah'nalar. Siz sowala dogry jogap berdiňiz we Oğuz Hanyň altyn peýgamyny munasyp boldyňyz. My question number 44. Work with the ancient world map. If we go to the northeast from Egypt, we will come across with what? I can't answer. Men bu soraňyň jogabyny bilemem. Sowalymyzyň jogaby gyzyllyňyz. Tylla sowalyňyzy açyp bilersiňiz. My question number 48. It is located on the upper reach of the Tigris River. The place of kings, heroes, and beautiful buildings were located in this city. They were built by master builders using stone and cedar wood brought from conquered countries. What city is it about? Olaran awadan ýerde ýerleşýär we ökde hünärmenler tarapyndan guruldy. Bu haýsy şäher? I think is the Babylon city. Meniň pikirimçe bu Babylon şäheri. Aýnasakda tylla siz sowalyňyza näde dogry jogap berdiňiz? Sowalyň dogry jogaby Ninevia şäheri. Question number 36. As we all know, there are so many books in the libraries, but in the ancient East, people invented a way which helps to find a book easily in the huge libraries. What's this method and who invented it? Bizim hemmemiz onu bilýär. Bu kitaphanada bir näçe kitaplar jemlenipdir. Adamlar şu uly kitaphanany gurupdyrlar we şol kitaphany kim açypdyr? My answer is Ashurbanipal. Şol kitaphany Ashurbanipal tarapyndan açylýar. Sowalymyzyň jogaby bu katalog usuly bolup, onu ilkinjilik Şumerler oýlap tapypdyrlar. Question number 50. Assyrian sculptures were full of unique figures. They often combined images of several monstrous animals to form a single fantasy image. Give an example of one of those images. Soragnama 50. Assyrian heykeltaraşlary türlü şekilleri, olar adatça hyýaly haýwanlardan hem de hyýal suratlardan düzülen şekiller bolup şu şekillere mesal getirip berin. Their head was people's head and their body was animals and they had wings. Olarda esasan ýolbarslaryň şekilleri hyýaly kellesi adam şekilli ganatly ýolbarslaryň şekilleri bolupdyr. Olar gorowçular hökmünde şekillendirilipdir. Ganatly janarlar bolupdyr. Berekelle aýyl. Siz sowalyňyza dogry jogap berdiňiz we Oğuz Hanyň altyn peýgamyna munasyp boldyňyz. Question number 51. What is the name of the form of art done on statues and stones? Elbirin sowalnamy. Heykellerin we daşlaryň ýüzüne çekilen şekiller alymda näme diýip atlanyrlar? The name of a form of art which exists on stones and statues is called hieroglyphs in science.
Heykellerin ve daşların yüzüne yazılan yazgıları ılımda hieroglifika diýip adlandyrylýar. Gynansak da güç muratsız soğalımıza ne doğru cevap berdiňiz? Soğalımyzyň doğru jogaby barelyef. My question number is 46. In ancient Mesopotamia, they were doctors to treat people and animals and find the cause of the disease. They made medicine from herbs and plants. They mainly used two things. We put in this box. What are in the box? Kadim Mesopotamiyada doktorlar adamların ve hayvanların ketellerini bilip olar becermeni aşarptırlar. Dermanlar ösümlüklerden yasaptırlar. Olar iki sany esasy zat olantyrlar. Biz onu gutyň içine koyduk. Gutyň içindekiler näme? My answer this question, it's oil and water. Meniň bu sorawdaky jawabym suw bilen ýağ. Berekella cennet, siz soğanıza doğru cevap verdiňiz ve Oğuz Xanyň altyn peýkamyna munasip bolýaňyz. Question number 45. Who are the creators of the first alphabet in history? Soalnama 45. Tarihte ilkinji elifbeyi kimler oylap tapdy? My answer is Mesopotamians. Tarihte ilkinji elifbeyi Mesopotamiyalar oylap tapdy. Berekilla sak döwlet. Siz soalymyza doğru jogap berdiňiz we Oğuz Xanyň altyn peýkamyna munasip bolýaňyz. Question number 37. There is a kind of legible script in this box. This type of writing was not convenient to use, but however it can be preserved for a long time. This form of writing originated one of parts of the Asian continent. Was in this box? My answer is arrow and bow. Unfortunately, Haydar, your answer is Gynansak da Haydar, siz soğanıza ne doğru cevap berdiňiz? Soğanyň doğru jogaby şine yazgylary. Question number 41. This resident and discovered by French archaeologists large statues with human head and wings. The shepherd's bulls body were found there. Which ruler's residence and who discovered it? I can't answer. Ben bu soragyň jogabyny bilemem. Soalymyzyň jogaby prezidenti Padşah Sargon II değişti bolup, ol Fransuz arheology Bota tarapyndan tapylypdyr. Question number 32. As we all know, King Hammurabi was called the judge of the earth. Feel one of the laws of Hammurabi. If someone breaks somebody's tooth. Soalnama 42. Biziň hemmemiz bilýär. Padşah Hammurabi dünýäniň qazysy diýip adlandyrylypdyr. Onuň aklayan Hammurabi'nin kanunlary. Eger biriniň diýişinde öseňiz, izin dowam etdiriň. If someone breaks somebody's tooth, he must breaks tooth. Padşah Hammurabi tarihte Hammurabi'nin kanunlary ady bilen tariha giren kanunlary giretdir. Şonda aýdylyşyna görä eger kimdir biriniň diýişinde öse, onuň hem diýişinde ömeli diýip şol kanunlarda girdilipdir. Berekella şeýhturdy, siz soğanyňyza doğru cevap berdiňiz we Oğuz Xanyň altyn peýkamyna munasip bolýaňyz. Question number 47. This state had the class with Egypt or Syrian land. The word deblated was seed. They had agreed contract with each other. So according to this contract, Syrian land we divide between two states. What your country is talking about? Bu iki döwlet Ýerýanyň üzerine birine şart barmar bolýar. Söwüş esasyna surnukdurýar we söwüşiň soňunda şartnama baglanşylmaz bolýar. Şartnamanyň esasyna Siriýanyň ýerleri haýsy döwletleriň arasynda paýlaşylýar. Bu görüň edilen döwlet haýsy döwlet? My answer is head state.
Bu diýilýän döwlet het döwleti. Berekellasylgyn. Siz sowalymyza dogry jogap berdiňiz we Oğuz Xanyň altyn peýkamyna münasip boldyňyz. Question number 38. During the reign of these kings, the attacks of these people began to the Hittite Empire. Even from the reign of this king, the power begins to pass from father to son. Which Hittite king is being talked about? I can't answer. Men bu sowalyň jogabyny bilemem. Beýnansak da Serdar, siz sowaly jogap berip bilmediňiz. Sowalyňyň dogry jogaby Padşah Telepiniň döwrüne. Question number 43. When Smyrna treat which each other when works had to be content and when they had to mention length, what did they come up with for the account? I can't answer. Men soraň jogap bilemem. Sowalymyza jogaby Şumerler ilkinji gelek 5 forma boýunça 5 içinli sanap olary at goýupdyrlar. My question is 35. Hittite Mitanni art has many similarities. These Magiana are the art of the Hittites is similar to the art of the Massagetes in the 6th century BC. Question: which famous Turkmen history mentions this? I can't answer. En bu soran jogabyny bilemem. Sowalynyň jogaby Öwel Gundawdyýew. Question number 39. As a result of Hittite kings' aggressions, new lands were conquered. Relations between the kings of Hittite and the neighboring nations were established. For this reason, the Hittite kings agreed a contract with them. The question is, what were the terms of this contract? Hittite padşahlar täze ýerleri batyp alypdyrlar. Goňşy ýurtlar bilen ara gatnaşyklar gowlaşypdyrlar. Şonuň üçin hem Hittite döwletiniň padşahlary şolar bilen şertnama baglaşypdyrlar. Sonra şertnamanyň şertleri nämeden ibaret bolupdyr? The Hittite country must keep in the safe the country that they conquered. The second term is the people in the country that they conquered must be in the army of Hittite. Ol batyp alan ýurtlaryna şertnama baglaşanlaryna şertnamanyň şertleri, şol batyp alan ýurtlaryň esgerlerini gulluk getirip bermeleken hiýatlary we talyk tölemeliken hiýatlary, hiýatlar şol batyp alan ýurtlaryny gorap saklamaleken. Berekellasyryn. Siz sowalymyza dogry jogap berdiňiz we Oğuz Xanyň altyn peýkamyna münasip boldyňyz. Hormatly besleşe gatnaşylar, ine şunuň bilen 3-nji oýnumyzyň 2-nji mezgilini hem geçirip gutarýas. Hormatly bäsleşe gatnaşylar, eziz telegörjiler, bäsleşimiziň 2-nji mögsüminiň dowamyna Grekler we Hytaýlar parfi atlaryny nähili atlandyrypdyrlar diýen sowalymyza Grekler we Hytaýlar parfi atlaryny ganatly bedewler diýip atlandyrypdyrlar diýen dogry jogaby Türkmenistanyň Döwlet Medeni Institutynyň muallimi Gonça Gurbanowa, Şeýreke Mara welaýatynyň Marşahynyň ýaşaýjysy Maksat Berdimuhammedow ilkinji bolup gysga belimizde dogry jogap ýollamak başardylar. Sowalymyza dogry jogap bermek başaran illeşlerimi gutlaýar we köp sag bolsun aýdýas. Beýlik illeşlerimiz hem oýnumyza işçi gatnaşmaga çagyrýas. Däp bolşýaly, oýnumyzyň bu gedekki sanyny hem ýöýtesiň üçin taýinlenen sowalymyzy sany ulgun mümkinçiliklerini peýdalanyp siň dikkatiňize ýetirýäs. Men Matmulad Türkmen Döwlet Uniwersitetiniň malumy Toýly Hommeýew. Meniň size berjek sowalym şeýle: ýokarky Misirň orta böleginde ýerleşen Faraon Echnatonyň paýtagty haýsy şäher hasaplanypdyr?
Sowalymyza jogaplarynızı 0561 gysga belgimize ýa-da parahatçynyň chaparlar@gmail.com elektron sargymyza ýollap bilersiňiz. Biz sizden geljek jogaplaryňyza garaşýas. Hormatly bähtäşimde gatnaşçylar, eziz tamaşaçylar. Parahatçylygyň ýaş aparatly akıl paýhat bähtäşimde ikinji mowsumyň 4-nji oýuny 2023-nji ýylyň 28-nji martynda gadymy Ary we Hindistan sivilizasiýalary diplomatiýanyň ruhy ahlak bünýatlary adly temasy boýunça geçirilýär. Bähtäşimden degişli temasy boýunça edebiýatlary Türkmenistanyň Daşary işler ministrliginiň Halkara gatnaşyklar institutynyň resmi saýtynda tanyşyp bilersiňiz. Hormatly bähtäşi gatnaşçylar, 3-nji oýnumyzyň 4-nji mendili Het we Wavilon döwletleriniň daşary syýasatyna we diplomatik däplerine bagşlanýar. Sowalnama 68. Bu sütunun ýüzündäki relief şekillerinde Hammurapi'nin paşa diýip ulan edilme münasebetli hükümdarlyk nişanlary alşy suratlandyrylypdyr. Şol taryhy reliefe görä paşa Hammurapi haýsy Hudaýdan öz paşalyk nişanlaryny alýar. Menim pikirimçe ol ay Hudaý tarapyndan Nunodan alýar. Allah nazar gynasakda siz biziň sowalymyza dogry jogap berip bilmediňiz. Biziň sowalymyzyň dogry jogaby gün Hudaý Şamaşadan. 59-njy sowalnama. Orta Wavilon döwrüne ýurdun daşary siýasat işçiň alyp barylmandyr. Hatda bu döwürde Wavilon 2-nji derejeli ýurt hasap edilipdir. Bu döwürde Misir döwleti bilen bir taraply nikah diplomatiýasy hem alyp barilypdyr. Sonra bir taraply nikah diplomatiýasy nähili amal edilipdir. Men bu sowalnama jogap berip bilemok. Soramyzyň jogaby Wavilon Misir ikrar etýär, hatda oňa hormat goýýar, sowga serpaý uradylýar. Misir bilen ara gatnaşyk berkitmek üçin Kasit padşahlary öz gyzlaryny Misir faraonlaryna durmuşa çykarýar. Ýöne, haçanda Kasit padşahlary Misir padşahlarynyň gyzlaryny dilenlerini, olar gyzlaryny daşary ýurda çykarmaýanlygyny aýdýarlar. Sowalnama 66. Wavilonda dören furmatyň gliptika görnüşi näme? Men bu soragyň jogabyny bilemok. Sowalymyzyň jogaby biziň ýamdan öňkü 3-nji asyrda dörep, ol daşyň ýüzüne şekil çekmek furmaty bolupdyr. Sowalnama 55. Bu döwletde atı harby işlerde ulantypdyrlar. Şonuň üçin atyň bahas ören gymmat bolup, her bir at 3 kilogram kümüşe deň bolupdyr. Günnägörüň haýsy döwletinde atyň ähmiýeti şeýle ýokary bolupdyr. Kiçazede yerleşen Het döwletinde atyň ähmiýeti ýokary bolupdyr. Berekella bey Muhammed, siz sowalymyza dogry jogap berdiňiz we Oğuz Xan altyn peýkamyna münasip bolýaňyz. Sowalnama. Gazy warlyk işleri wagtynda ýüze çykarylan bu diplomatik arxiv biziň ýamdan öňkü 2-nji asyryň başlarynda değişildir. Arxivde Wavilonyň, Marynyň, Siriýa we Finikiýa hanlyklarynyň hökümdarlarynyň özara alşan köp fan hatlary saklanyp galypdyr. Sorak şeýle, ähmiýeti ören ýokary bolan bu diplomatik arxiv nireden tapyldy we onuň mazmuny nämeden ibaret? Bu diplomatik arxiv biziň ýamyzdan öňkü 1360-1348-nji ýyllarda hökümdarlyk eden Ehnatonyň döwrüne gurulan Ahitaton şäherinden tapylan Elamarny arxivdir. Bu arxivde Ehnatonyň hemde Amenhotep 3-njiň maşgal agdalarynyň hemde özüniň ýanky ada agalan döwletlerle alyp baran iqtisady gatnaşyklary, ýazşan hatlary saklanypdyr. Ol hatlarda şol döwürde diplomatik gatnaşyklar alyp barmagyň ören sylsyrymlydygy ýazylypdyr. Gynansak daýy bolsa biziň sowalymyza näde dogry jogap berdiňiz? Biziň sowalymyzyň dogry jogaby Marynyň paşasy Zimriliýiň köşkünden tapylýar we onda bu ada agalan döwletleriň arasynda ilçiler we çaparlar işlendigine, ilçiler alşylyp olaryň goralandygyna, gepleşikler geçirilip ýarışyk baglaşylandygyna, hökümdarlaryň bir-birine syýlaw serpaý berendiklerine güwä geçýär. 62-nji sowalnama. Bu diplomatik hatyň şeýle fetirleri bardy. Sen bize yazan hatyňy dogana yazan ýaly yazman. Eýsem, bize öz goluňyz hökmüni buyurýarsyňyz. Bu hat haýsy hökümdara ýazylan hatdy we onuň manysyny düşündirip beriň.
Benim fikrimçe bu soğalın cevabı Mısır Faraonu tarafından Mitan devletinin hükümdarına yazılıp onun manisi şeyle. Şol wagtlarda Mitan devletinin täze güläp öz başlan döwründe Mısır bilen çatnaşmalar bolupdyr. Şol wagtlarda Mitan devletinin hükümdary bilen Mısır'ın faraonlarynyň arasynda hat alyp berilipdir. Şonuň soňunda hem Mısır faraony Mitan devletinin hükümdaryna şu hat ýazyp boradyr. Güç Murat, kıynasak da siz soğalımıza doğru cevap verip bilmediniz. Soğalımızın doğru cevabı şeyle. Vavilon padşahı Burnaburnaş ikinci Het padşahını qeydin durumşa çıkarıptır. Emma Hetler Vavilonu öz bilen deň derejeli döwlet hasap etmendirler. Vavilon padşahı Het padşahı Hattusil 3-nji şeýle haty qahar gazap bilen ýazyp uğradypdyr. Soalname 54. Suw ayagy saklamak Vavilonda hem üns merkezde bolupdyr. Tahirler döwründe kärliler hakynda kitaplar edilen bolsa, Vavilon döwletinde hem Hammurapi öz kanunlarynda soruş ýaplaryny awaz saklamak, daýalanmanyň öňüni almak bilen baglykda 4 san madany ýerdipdir. Şeýle hem 3 san ören uly kanal gurdurypdyr. Şol kanallary sanap berin. Men bu sorağa jawabym Vavilonyň padşahy Hammurapi İpet Sud res kanallaryny gurdurypdyr. Cennet, beýnansakda siz biziň sowalyna näde doğru jogap berdiňiz? Biziň sowalynyň doğru jogaby halkyň baýlygy, Şumera we Akkada bol suw getirýän Hammurapi'niň derýasy. Soalnama 52. Gahrman arkadamyzyň Türkmenistan Büyük Küpek ýolunyň ýüregi kitabyny belleşi ýaly. Könürgen şäheri gadim wagtlarda Müň derwedel şäher diýip atlandyrylypdyr. Derýa aralygyny ýerleşýän bu şäher bolsa, Hudaýyň derwedesi diýen manyny aňladypdyr. Sorak: Haýsy şäher hakynda gurrun edilýär? Hudaýlaryň derwedesi diýip atlandyrylýan şäher Mesopotamiýada ýerleşýän Vavilon şäherdir. Berekella sak döwlet, siz sowalymyza dogry jogap berdiňiz we Oğuz Hanyň altyn pekanyna münasip boldyňyz. Soalnama 65. Biziň ýamdan öňki 1-nji asyryň ahyrynda Vavilonda ilmiň mundan beýlek ösmegi näme sebäpden towtapdyr? Vavilony agzalýan döwürde padşahlar döwletiň ösüşine kän üns bermän, köşkdäki şöwleňleri üns beripdirler. Daşary ýurtly çalyşlar sebäpli bu döwletde bilme üns berilip bilinmendir. Haydar, beýnansakda siz biziň sowalyna näde doğru jogap berdiňiz? Biziň sowalynyň doğru jogaby ýurdun syýasy ýagdaýy, köne din däpleriniň täzeleriniň girmegine päsel bermegi, Akka sözleş diliniň ilmi dil hökmünde ulanyp gelmegi. Sebäbi bu döwretçeni ýurdun hemme ýerinde aramy dili ilatyň sözleş diline öwrilipdir. Soalnama 63. Bu hökümdary Vavilon eýlenden soňra Vavilon şah diýip ikrar edipdirler. Vavilon aýratyn syýasy birlik hökmünde ýaşamagy dowam edipdir. Näme sebäpden yerli ilat tarapyndan bu hökümdaryň häkimetiniň kese yerli hökmünde garalmanyny? Gurrun edilen hökümdar kim? We ol näme sebäpden kesek yer hökmünde garalmanyr? Endi soragyň jogabyny bilemem. Soragymyzyň jogaby: Kirki bolup, ol Vavilonda ilatyň bähbidini özgertmeler geçirýär. Şol sebäpden yerli ilat ony Mardugyň ruhsat bermeginde Vavilon tahtyn eýlan hökmünde kabul etipdirler. Soalnama 56. Het döwletinde edebiýatyň nusgasy hökmünde köşk emeldarlar tarapyndan düzülen padşahlaryň terjimehallary bolupdyr. Muňa garamazdan wagtyň geçmegi bilen ilmi edebiýatlar hem döräpdir. Bu döwürde kim iň ilkinji bolup atçylyk barata ýörüýte kitap ýazdyr? Het padşahynyň Seyfi Kukkuli tarapyndan. Berekella şeýhturdy, siz biziň sowalyna dogry jogap berdiňiz hem-de Oğuz Hanyň altyn pekanyna münasip boldyňyz. Soalnama 60. Biziň ýamyzdan öňki 14-nji asyryň ortalaryna Vavilon padşahy Burnaburnaş ikinji Misir faraonyna närazylyk hatyny uradýar. Şol hatyň mazmunyny aýdyp berin. Vavilonyň hökümdary Burnaburnaş II Misir faraonyna uradan hatyny şeýle diýär: Siz bizi özüňizden pes görýärsiňiz we öňkü uratýan sowatlaryňyzy serpaýlaňyzy uratmaýarsyňyz diýip belläp geçýär. Hatda öz gyýdyny daşa ýurtlara çykarmaýanlygyny belläýär. Hem özüniň şol döwlet bilen egerde özünden pes görýän bolsa gatnaşyklaryny ýatajakdan belläýär. Sowat serpaý uratmaýanlygyny aýtýar. Goşun bermeýänini aýtýar. Kömek gerek wagty. Selun, gynansak da siz biziň sowalymyza dogry jogap berip bilmediňiz. Sowalymyzyň dogry jogaby şeýle.
Ehnatonun özgertmeler zamanına Mısır döwleti güçten açýar. Bu ýagdaýdan hem Vavilon döwleti peýdalanýar. Özünün narazilik hatyna Vavilon padşasy haçyna sırkawlap ýatanyna hiç ýeli üns berilmändige, Mısır köşküne barmal padşahynyň izinden gelenlerin juda azdygyny, iýerilen halat serpaýlarynyň, aýratyn hem gyzyr zatlaryň azdygy bardy ýazypdyr. Hatda eger ataň ýaly sahylyk edip bilmeýän bolsaň, onda onuň iýerýän zatlarynyň ýarysyny bir iýer diýip ýazypdyr. Sowalnama 53. Geografik taýdan iň möhüm gowry ýer we suw sowda ýollary bu döwletiň üstünden geçipdir. Biziň ýa-da 18-nji asyryň ahyrlaryna başlap bu döwlet güllä west başlaýar. Çünki şol döwürler bu döwletiň başynda öňden görji, okuyply serkerde, mekir diplomat we akyldar kanunçy, edenli guramaçy, hökümdaryň tagta geçmegi bilen baglanşykly bolupdyr. Haýsy padşah hakynda gurrun gitýär. Sowalyň jawaby Hamrat. Berekella Serdar, siz biziň sowalymyza dogry jogap berdiňiz hem de Oğuz hanyň altyn peýkamyna munasip boldyňyz. Sowalnama 64. Döwletlara alınıp barylýan sewda hemde syýasatçylyk ýer wagtdan ýol ýazgylarynyň we kartalaryň peýda bolmagyny getirýär. Biziň ýamyzdan 2-nji müň ýylyň ortasynda Vavilondan gowşy ýurtlara gidýän sewda ýollarynyň görkezjisi düzüpdir. Şeýle kartalaryň ilkinji nusgalary nerden tapylýar? Şeýle kartalaryň ilkinji nusgalary Hiyet döwletinden tapylýar. Jahan, gynansak da siz sowalymyza näde dogry jogap berdiňiz? Sowalymyzyň dogry jogap şeýle. Aşurban apalyň kitapxanasyndan tapylýar. Sowalnama 58. Täze dönen döwletiň ýurdun demirgazyk gunwatlarynda ýerleşmegi, onuň kiçik ýawaryan sewda ýoluna eýligi edip başlamagyna getirýär. Bu ýagdaý hem Vavilonyň daşar sewdasyna, şol ýanda ykdysadyetine yaramaz täsir etýär. Gadim gün döwrüň kartasyndan peýdalanyp, şol döwleti tapyň. Het Assyria döwleti. Taparunat, siz biziň sowalymyza näde dogry jogap berdiňiz? Biziň sowalymyzyň dogry jogaby Mitan döwleti. 61-nji sowalnama. Düşmanyň düşmany seniň dostun. Diýen taktikany Vavilon döwleti öz daşar siýasatyny biziň ýamyzdan öňki 14-nji asyryň ortalaryna ulanyp başlaýar. Ol bu siýasaty haýsy döwletler wagtda ulanypdyr? Elam döwleti wagtda ulanypdyr. Şirin, gynansak da siz sowalymyza näde dogry jogap berdiňiz? Sowalymyzyň dogry jogaby şeýle. Burna şekinci, Mısırda Assyria ilçilerini kabul etişliğine narazi bolupdyr. Sebebi, Vavilon Assyriýany özüne tabin döwlet hasaplapdyr. Şondan soňra Vavilon Mısırdan daşlaşýar, hem de Mısır'ın garşydaşlary bolan Hiyet we Mitaniýa döwletleri bilen ýakynlaşýar. Hormatly bähtäş gatnaşyjylar, 3-nji oýnumyzyň 4-nji mendiligi hem tamamlandy. Gelin indi bolsa, bähtäşimiziň jemlemek üçin pähimdarlar öňüne söz beriliň. Pähimdarlar öňüne söz sizden. Naha şu gün parahatçylygyň ýaş saparlary akyl paýhat bähtäşiginiň ikinji mewsimiň 3-nji oýuny hem tamam boldy. Diýsen gyzykly, diýsen çekeleşikli, geçdi diýsek ýalňyşmart, hakykatdan hem şu taýda zehilli ýaşlar jemlenipdir. Indi kitaplara geçilecek oyunçuların adları belli oldu. Ben häzir şolar bilen tanıştırmakçı. İlki bilen 4 peykam alan Şeyh Durdy Şeyhiyev. 3 peykama münasip bolan Allanazar Atayev, Aygül Tehedova hem de Sahy Döwlet Hümmet Jumayev. Şu 4 tane dehilli okuwçylar indi kitaplara geçmegi başardylar. Biz olary indi kitaplarda da ulul üstünlükler arzu edýär. Gelin indi bolsa, Türkmen diplomatiýasynyň taryhynyň milli nişanyny öwrülen Oğuz hanyň altyn ýaýmy peýkamyny galdyrmak desoruny ýerine ýetirelim.
şu Türkmenistanyň Daşary işler ministrliginiň Halkara gatnaşyklar institutunda parahatçylygyň ýaş saparlary atly akyl paýhas bäýatleşiginiň 2-nji ýyl mewsuminiň 3-nji oýuny geçirildi. Bu oýunda yurdumyzyň ähli mekteplerinden dehilli okuwçylar gelip gatnaşyp şu taýda tarihimizden onda da Türkmen tarihinin, diplomatiyanın tarihine degişli soroglar arkaly bir-biri bilen bäýatleşdiler. Hakikatten hem şu bäýatleşik diýen gyzykly, diýen çekeleşikli geçdi. Bäýatleşikleriň netijesinde geçen ýyl bilşiňiz ýaly 9 sany okuwçy şu institutda, ýani Halkara gatnaşyklary institutuna talip bolmak meýesir etdi. Munyň özi ýaş dehillere ýa mektep döwründen saýlap alyp olary institutda çekmek, halipa şägirtlik işlerini alyp barmak bilen utgaşdyrmak, bilelikde alyp barlar diýsek ýalňyşmar. Şu gün hem şu bäýatleşikde 4 sany okuwça ýeňji bolmak meýesir etdi. Olar Şyh Durdy Şyhiýew, Allanzar Ataýew, Aýgul Sehedowa hemde Sahdowlat Hümmet Jumaýew daglary. Gahrman arkadagly ferdarymyzyň janlary tag il ýurt bähbetde döwlet ähmetli işleriniň hemişe rowaç bolmagyny tüýtüründen arzu edýär. Hormatly bäýatleşige gatnaşylar, ine şunuň bilen parahatçylyň ýaş saparlar atly akyl paýhas bäýatleşigimiziň 2-nji mewsumyň 3-nji oýuny hem geçir gutarýar. Şunuň bilen birlikde biz hem parahatçylyň ýaş saparlar atly akyl paýhas bäýatleşigimiziň 1-nji mewsumyň ýeňijiler hökmünde şu günkü oýunda üstünlikli çykyş eden ýaş saparlarymyzy tüýsürekden gutlaýarys. Şeýle hem indi oýunlarymyza gatnaşak mektep okuwçylarymyza ol üstünlikleriň ýar bolmagyny arzu edýäris. Bäýatleşigimizi gurnamaga ýakynan ýardam beren himayetkarlarymyza hususan Türkmenistanyň Ilmler Akademiýasynyň magtumlaryny dil edebiýat we milli golýalmalar institutuna, Türkmenistanyň telewizioniýa, radio gepleşikleri we kinematografiýa baradaky döwlet komitetining miras dili ýylymyna, Türkmenistanyň magtumlaryny ýaşlar guramasynyň merkezi geňeşine, Türkmenistanyň Milli Ýaýatçylyk Federasiýasyna, Türkmenistanyň Senatçylar we Telekiçiler Birleşmesine, Awadan haly açyk görnüşli paýdalar jemgyýetine, Aýdyn Ejeler Hojalyk Jemgyýetine, Ekologik taýdan arasda Bergkraft kagyz öndürýän 7 dogrukluk karhanasyna, Muhammed Balkan Hojalyk Jemgyýetine, şeýle hem Akkar Hojalyk Jemgyýetine öz minnetdarlygymyzy bildirýäris. Gahrman Arkadağımızın ömrün manisatlı eserine men yurdumuzun ýagty geljegi bolan ýaş nesillerimize buýsan ýaryn biziň geljegimiz gutşalar ýaly akylly, tertipli, dogumly, özaşda pikirlenmek başaran ýaş nesillerimiziň eline bolar diýip belep geçişi ýaly yurdumuzun ýagty geljegi elbetde biz ýaşlaryň eline. Gahrman Arkadağımyzyň öňe ýaşlar bilen düňe diýen parafatly fiýafatyny özünde ýörelik edinip arka dağıl ferdanımda, ata vatanımda, il günümde gerekli ve paly ýaşlaryň biri bolup ýeşjekdimde, şükür bagşynyň dutarынан syzylyp çykan parahatçylyk owady ýaly ýurdumyzyň ad awraýyny arşa galdyrajakdymda tüýsürekden anandyrýar. Bizi okumana, öwrenmäne, zihnimiz açyk görkezmäge imkinçilikler döredip berýän, ähli oglardan nusgalyk bolup durýan Türkmen halkynyň milli lideri Gahrman Arkadağymyzyň şeýlede pederpendini eýerip halkymyzy ýaty geljege sary alyp barýan Arkadagy serdarymyzyň janlary sag, başlary dik, ýurt bähbetli, umumy adamzat ähmiýetli işler elmidama rowaşlyk wesesin. Gepleşik alyp bardy. Türkmenistanyň Halkara gatnaşyklar institutunyň Halkara ykdysady gatnaşyklar fakultetiniň 1-nji ýyl talibi Mahym Kakaýewa. Şeýlede Türkmenistanyň Daşary işler ministrliginiň Halkara gatnaşyklar institutunyň Halkara jurnalistika fakultetiniň 1-nji ýyl talibi Kakaýel Akmuradow. Ýene-de ýagşy günlerde diýdaraşançak. Hoş, sag bolun.